Özbegistany öndürilýän haritlaryň milli sergisiniň işiniň ikinji gününde Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň ikinji sebitary forum geçirildi. Foruma iki ýurdun sewda, maliýe düzümleriniň ýolu başlary hemde welaýat häkimleri, hususy podam wekilleri gatnaşdylar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne hormat prezidentimiň parasatly başlanmagyna Sewitiň ýurtlary şol sany Özbegistan Respublikasy bilen öýdara gatnaşyklar ýyl taýdan täze derejä çykarylyp, täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Yurtlarymyzyň arasyna aqydyň hukuklyk birege hormat goýmak, ynanşmak esasyna gurulýan hyzmatdaşlyk ýygyda lösürlýär. Türkmenistan we Özbegistan netijeli hyzmatdaşlygyň ugurlaryny diversifikasyalashdyrmak, birlikdäki geljek uly tasamalary durmuşa geçirmek üçin uly kuwata eýedir. Şu noktalardan şu gedeki duşa hyzmatdaşlygyň ile tutulýan ugurlaryna gatnaşyklary giňertmäge mümkinçilik berer. Çıkışlarda bellenşýaly şehri çäherleriň geçilmegi asly däwe urulyp, ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyna mizeme dostlugyň suwtnamasy bolup durýar. Iki ýurdun döwlet başdanlary däp bolan dostlukly, hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmäge we puwtalandyrmaga uly ähmet berýärler. Ýokary derejede geçirilýän duşluklarda kabul edilýän çözgütler ýurtlarymyzyň arasyna hyzmatdaşlyga täze itergi berýär. Şunda sebitara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirmegi eller tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Ýurtlarymyzyň arasyna hyzmatdaşlyk sewda ykdysady şeýlede medeni ansanperwer ulgamlarda barha sürlýär. Şunun bilen baglykda owa hojulugy, himiýa senaty, gurulşyk serişdeleriniň önemçiligi, dokma we azyk senaty, ulug logistika, syýahatçylyk ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygyň oňun tejribesi toplanýar. Ýurtlarymyzyň täzetleriniň arasyna öýdara gatnaşyklaryň ösdürilmegi döwletara hyzmatdaşlygynyň iller tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu hyzmatdaşlygyň bary bolan kuwatyny ulanmak maksady bilen Aşgabat hemde Daşkent şäherlerine birlikdäki sewda öýleri açyldy. Erkuwata Daşawuz, Şabat, Güýgöş nokodyna türkmen özbek serhet ýaka sewda merkeziniň gurulşy dowam edýär. Bu tasamanyň durmuşa geçirmegi sewda amallaryny ýöneköýleşdirmegi, sewitleriň ykdysadyetlerini ösdürmegi, medeni durmuş hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegi ýardam berer. Serhet ýaka sewdanyň ösdürmegi ýurtlarynyň serhet ýaka sewitlerini ösdürmegi de itergi berer. Avtomobil ýollarynyň, demir ýol şahalarynyň, ammarlaryň we beýleki infrastruktura desgalarynyň gurulmagy hemde döwratlaşdyrmagy Türkmenistanyň Leva we Daşawuz vilayatlarynyň, Özbegistan Respublikasynyň Buhara we Xarezm vilayatlarynyň ykdysadyetlerini puwtalandyrmagy ýardam berýär. Umumyň serhet ýaka sewda zolaklarynyň döredilmegi, kiçi we orta telekeçiligi ösdürmäge giň mümkinçilikler açýar. Ýurtlarymyzyň arasyna medeni ansanperwer hyzmatdaşlyk diýipgin ösdürilýär. Alim bilim, medeniyet, sport, syýahatçylyk ulgamlarynyň wekilleri ýakyn öýdara gatnaşyklary saklaýarlar. Bu ulgamlar ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyna işegelik we ansanperwer gatnaşyklaryň ösdürilýäniň görkezçisi bolup durýar. Duşlarda sewda ykdysady hyzmatdaşlygy giňertmek, serhet ýaka sewda maýy goý mümkinçiliklerini mundan meýlekde ösdürmek, birlikdäki tasamalary durmuşa geçirmek, şeýlede iki ýurdun işewer toporlarynyň arasyna dialogy işleňleşdirmek bilen bagly meseleler aralanyp basatlaşyldy.